Ynha hormatly müşderilerimiz Türkmenistan biznes kanalymyzyň ýene bir kofe dükanyny açmana geldik. Lebap welaýatynyň Serdarabat etrabynda. Ine şular ýaly magazinimiz mekdebiň garşysy. Salgylarymyz, telefon nomerlerimiz wideolarda aşakda bellener. Nesip bolsa häzir wideoň dowamam geler. Ine mähriban ildeşlerimiz görşüňiz ýaly Türkmenistan biznes kanalymyzyň ýene bir müşderimiz ine altynjy nokadymyz Lebap welaýatynyň Serdarabat etrabynyň Gyzyldaýhan obasynda dokuzynjy orta mekdebi bar şonuň gabadynda ikinji etažda. Ine şu menýuda menýularymyz ine ekranlarda goýlan menýularymyz hemme kofeleriň kokteýlleriň görnüşlerini häzir apamyza öwredipdiris. Ine häzir biz size kofelerimiziň kokteýllerimiziň görnüşlerini i apparatlarda nähili işlenişini öwrederis. Ine-de menýularymyz nesip etsin nesip bolsa Düşümli kafe bolsun, çöreklisi bolsun. Kofelerimizi öwredip durus. Biz şu kliýentlerimize nirede öwretjegem islendik ýerde ýöne biz habar alyp nähili ýagdaýda nähili neme öwredip durýas. Wideolarymyzda-da şol adreslerimiz açylan ýerlerimiziň adresleri wideolarymyzda-da aşakda goýuljakdyr. Türkmenistan biznes kanalymyzy TikTokdan yzarlamagy unutmaň. Ine türk kofelerimiz taýýar bu arada. Bolsa kafemiz açyk buýrup gelebilersiňiz. Hemme şu gyzyň öwreden hemme kafeleri, kokteýlleri, bu wiskilerden zatlaryň hemmesinden iýebilersiňiz. Kokteýlimiz, menýumyzdaky iň soňky napitogymyz Serdarabat kokteýli. Ýagny munda içde orehlardan ybarat. Şunuň bilen hemme menýumyzy görkezip öwredip bolduk. Nesip bolsa çöreklisi bolsun, bişirmesi bolsun. Biziň kanallarymyza-da goşulmagy unutmaň. Serdarabat etrabynda şu açylan kafemiziň adresleri wideomyzyň aşagynda goýuljakdyr. Hemişe geliň. Gowy kofeler, sowuk, yssy kofeler hemme zady we şu dükanymyzda üpjün edip öwretdik. Bu barada maşynkalaram özümiz gurnap berýäs. Başgada nirelere zakaz edilse makinalary nähili işlemäni, nähili ulanmanyny öwredip berýäs. Türkmenistan Biznes kanalymyzyň Ynha, Serdarabat atomymyzam taýýar boldy. Şunuň bilenem menýumyz dyndyk. Ine şu taýdan biz Bagmyrat Metdiýew ýaly Biznes Türkmenistan kanalynyň başlygy, şuny alyp baryjysy. Şoňada sag bolsun aýtýas. Bize-de şular ýaly işleri döredip berýär. Gelnejemize-de näme hem kokteýli gowşuraly hem bişirli bolsun diýeli. Sag boluň. Emegiňe saglyk. Spasiba. Nesip etsin. Salam Biznes Türkmenistan TikTok kanalynyň agzalary hemmäňiziň görşüňiz ýaly şular ýaly menýularda şular ýaly gowja suratly we gowja kofýalary sizler hem satmak isle öýüňize almak isleseňiz arkaýyn turuň Biznes Türkmenistan kanaly bilen habarlaşyp bilersiňiz meniň bilen habarlaşyp bilersiňiz şu wideonyň soňunda nomerymy goýup geçjekdirin şu suratdan nomerymy sahraýyn etseňizler Arkaýyn meň bilen habarlaşyp bilersiňizler. Şu ýerde şu aýtmak isleýän zatlarymdan biri şu makinalar 150 amerikan we 200 amerikan ortalygynda satylýandyr. Arkaýyn habarlaşyp bilersiňizler. Professional makinalar ýaly çalyşýandyr. 2 ýyl garanti berýäs we işi öwredip berýäs. Kimiň restoranyny ýa dükanyny açyp bermeli bolsa arkaýyn bize baş bolup bilersiňizler.